Mälim bolşýaly hormatly prezidentimiň başlangyjy bilen goňşy Awganystanyň ähli urlarda ösmek üçin amala aşyrylýan işler, parahatçylyk, hoşniýetli goňşuluk, ynsanperwerlik ýaly gymmatlyklary özüne jemleýär we halklaryň arasynda ýola goýulan netijeli hyzmatdaşlygyň nyşany emele getirýär. Saparyň dowamynda mehmanlar paýtatymyzdaky Hezreti Umar meçidine bardylar. Olar bu ýere jemlenen ähli illeşlerimiz bilen birlikde juma namazyny durdular. Munun öýde türkmen we Awgan halklarynyň taryhyň dowamyny emele gelen gatnaşyklaryny dininiň, medeniýetiniň we däp desturlarynyň birdigini, ýa-da meňdeşdigini hemde iki halkyň ruhy ara baglanşygynyň gözbaşynyň gadymy döwürlerden märi uzaýanlygyny aýdyň görkezýär. Şilde munun özü iki ýurdun raýatlarynyň agdybirligi we birek-bire hormat goýmagy ymtylýanlygynyň suwutnamasydyr. Bu bolsa ahlaklygyň ýokary derejesini görkezýän ynsanperwerligiň rowanşanýanlygyny ýüze çykarýar. Juma namazyna iýleşlerimiz gahrman Haja Arkadamyzyň we arkadagly gahrman Haja Serdarmyzyň alyp barýan il-ýurt bähwitli, döwlet ähmiýetli işleriniň mundan beýlägem rowanşyklary, hemde durmuşy geçirýän ähli asylly başlangyçlarynyň üstünlükleri beslenmegini beýik bir bardan dile getdiler. Goňşy ýurdun wekilleri bilen bilelikde şeýle pek doga dileýleri aýtmak beýik makfatlaryň üstünlükleri beslenmegini ören möhümdir. Hemde ol ägirt ul başlangyçlaryň üstünlükli durmuşy geçirmegine ýardam berer. Şunuň ýaly agdybirligiň bar ýerinde de pek niýetli doga dile edilmegi ul başlangyçlaryň amala aşyrmagyna hemme tarapdan şemeleşilýänliginiň, iki halkyň agdybirliginiň we jewstiginiň, ynsanperwerlik kölgeleriniň hemde ruhy gymmatlyklaryň dowamdygyny alamatlanýar. Türkmenistan parahatçylyk, söýjülük, dostluk we hoşniýetli goňşuluk esaslaryna dayanmak bilen Awganystanyň durmuş ykdysady düzüminiň ösdirilmegine, ýurtda parahatçylykly durmuşyň ýoly goýulmagyna munasip goşundyny goşýar. Dünýäniň ähli ýurtlary, ýöňe bilen bolsa goňşy ýurtlar bilen dostlukly, birek-bire hormat goýmak esasyny ýola goýulan gatnaşyklaryň çuňlaşdyrylmagy we ösdirilmegi Türkmenistanyň durmuşy geçirýän halkara hyzmatdaşlyk siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Men Awganystanyň daşary işler ministrliginiň wekili Mayser Abbas, Türkmen Awgan dostlugynyň taryhy dörli ugurlarda baýlaşdyrylýar. Türkmen doganlarymyz bilen bilelikde ýaxşy dilegileri arzu etmek dostlugyň nusgalyk derejesidir. Munyň özü türkmen we Awgan halklarynyň taryhyň dowamyny emele gelen gatnaşyklaryna dininiň, medeniýetiniň we däp desturlarynyň birdigini ýa-da meňzeşdigini hemde iki halkyň ruhy ara baglanşygynyň göz başynyň gadymy döwürlerden märi uzaýanlygyny aýdyň görkezýär. Şeýle-de munyň özü iki ýurdun raýatlarynyň agdybirligi we birek-birege hormat goýmagy ymtylýanynyň suwutnamasydyr. Bu bolsa ahlaklygyň ýokary derejesini görkezýän ynsanperwerligiň rowaşlanýanyny aýdyň görkezýär. Türkmen halkynyň dostlukly, goňşuluk gatnaşyklaryny gollamak we ösdirmek ýaly durmuş ýürelgelerini durnuklygyny alamatlandyrýan wakalaryň ýygydalyk häsiýeti aýratyn bellälikdir. Ýurtlarymyzyň arasyna gatnaşyklaryň ösdirilmegine ulus berýän üçin Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentine hemde gahrman arkadagy hoşalyk bildirýän. Sag bolun.